Hormatly tomoşaçylarymyz, ine araňyzda Google'la işläp, öndüren önümleňizi, hyzmatlaryňyzy dünýä satmak isleýäňiz barmy? Şu wagt men Google Plex diýip, ine Google'yň merkezine, häzir şu Google Store'da ýerkojak näme? Ve şu ýerden hem Google'da işlemek bilen baglanyşykly käbir pikirlerimi aýtyp geçjek. Şonuň üçin hem ine Google'da işlemek isleýän bolsaňyz, ýa-da Apple'da iPhone öndürmek isleýän bolsaňyz, ýa başga ýerde işlemek isleýän bolsaňyz hem onuň ýeke-tek ve en esasy ýoly dünýä derejesinde bilim almak. Şu ýerde işleýänleriň statistikasyna göremek, ýöne umman bilýän adamyz köpsem Stanford, Berkeley ýa ýene Harvard şondaýak derejede bilim alan oglanlar gaýdylar. Elbetde muny döredenler hem şeýle oglan gaýdylar. Şonuň üçin hem dünýä derejesinde bilim almak. Şol arada da men bir näsanak video çekip paýlaşyp gelýän. Indi nesip bolsa ýakyn wagtda näme çek nesip bolsa ähli videolardaky aýdanatlamy jemläp Atawatan TV YouTube kanalynda ine Amerikada ister Thomas programmasyny, ister universitetde, ister masterda bilim almak bilen baglanyşykly giňişden video ýazgydy paýlaşjak. Şol ýerik soraglaryňyz bolsa da häzir ýazyp bilersiňiz maňa. Nesip bolsa şo soraglarym jemläp bir giňişden videoda başardymdan bilýän atlarymy paýlaşjak. Yeni olarak aýtýan, meniň Amerika okuwy bilen ýa-da iş bilen hiç şeýle hyzmatym ýok. Şonuň üçin bir näsany sorag gelýär. Elbetde menim sizleriň oglanlarymyza, gyýdamyza kömek etmek ýöne häzirki ýagdaýda meniň şeýle mümkinçiligim ýok. Meniň häzir oňa wagtym ýok. Şonuň üçin de bu arada hyzmat bermesem de başardymdan hem gysgaç videolar bilen bir oglanlarymyza, gyýdamyza, ýaşlarymyza bir motivasiýa bolýarlyk paýlaşjak bolýan. Sebäbi ýatda tutursaň nesip bolsa häzir dünýäň bir video paýlaşdyk. Ol barda, mysal üçin Amerikada okumak isleýän bolsaňyz, SAT egzamin gerek, TOEFL egzamin gerek. Ine aşağı şäherimizde, paýtagtymyzda muçuk öwredilýär. Şoňa taýýarlanýar. Ine ýaşlarymyzy, oglanlarymyzy, gyýdamyzy, çağlaryňyzy şoňa gatnaşdyryň. Biz aslında bir näsany stipendiýalaryny paýlaşýar. Biziň paýlaşan bir iki sanak videomyzda seretmeň, ähli videolarymyzy, ähli habarlarymyzy seretseňiz, näip bolsa ine giňişli maglumat alarsyňyz. Ine şonuň üçin biz ine başardymyzdan şonu ýatda tuturýas. Ine Google'da işlejek, diňe bir işlemekden men pikirimçe. Näip bolsa biziň oglanlarymyz, gyýdamyz ine şeýle kampaniýalar döretjek, aklada, okuýbada, başarlyga da eýe. Näip bolsa onuň hem ýoly diňe bilimden geçýär. Pulum ýok, tanışym ýok diýmeň, siz bilim bilen bilimin uğruna geçseňiz, Allah Taala näip bolsa hemme adam kömek eder, hemme adam ýolum açylar. Şonuň üçin näme aslında bir näýle diýende başarlyklar gapdandan geçip duran pursatlar da adamyň öňünden bir derýa geçýän bolsa, şu derýadan bir balyk tutur, bir diňe sereder, bir suwa düşer, her kim bir eder. Ýöne, mysal üçin balyk tutmak üçin näme bolmaly? İlk taýýarlyk bolmaly. Şonuň üçin bilim barada eger taýýarlyk bolsa, ýaşlygyndan başlap taýýarlyk bolsa, näip bolsa ähli pursatlar bolan wagtynda ýanky stipendiýalar, ýene öwratlar bolan wagtynda da taýýar bolsaň, şonu alyp bilersiňiz. Şonuň üçin näme? Biziň maksadymyz ýene öwratýar, türkmen ýaşlarymyzyň dünýä derejesindäki işleri döretmek, diňe bir işlemek däl, döretmek mümkinçine ýediğini inanýar, ýöne onuň ýoluny ýene aýtýan bilimden geçýär. Şonuň üçin men näip bolsa dilim döndükçe, başardıkça bilim barada diňe bir ýanky motivasiýalar däl, bir ýanky stipendiýalaryny paýlaşýar. Täbirler diýär, näme üçin ýaşyna diýip peýdalatlar paýlaşýan we like alanok diýär. Elbetde bilim dünýä derejesinde bilim almak, rahmet çekmek kömekçi gyzyklar. TikTok'da käbirler üçin näme? Samsyjjaklarynyn içine diýende, biziň üçin samsyk bolýan belki olar üçin akylly zatdyrda. Zatlar seretmek hem olara has gyzykly bolýandyr. Şonuň üçin biz milyonlarça adamy elbetde ýetenekli milyonlarça adama däl hakykatdan hem gerek 100 sana adama ýetse bolýar. Ine şu bir hat ýadymyz düşýärdi. Öňeme diýdim ýöne her videomyzda her gede şol adamlar tomoş etmeýär. Şonuň üçin hem gaýtyrmakda diýen ýok diýip pikir etýän. Ýagny mysal üçin biz diýäs Amerikada, Ýewropada bilim diýäs. Elbetde bakalavr derejesinde Amerikada okumak arzan näl. Stipendiýa tapsaň, sponsor tapsaň onda başga ururum. Şonuň üçin eger finans mümkinçilikleriniz ýa-da stipendiýaňyz ýok bolsa, başga bir ýol. Olam näme? Bakalavry Türkiýanyň mysal üçin Bahçeşehir, Özyeğin Universitetlerinde bilim alıp,
bakalavr derejesinde, ýöne magistrlyk üçin Amerika'ya gelip bilersiniz. O üniversitede bilim alıp, eğer nemeňizem, nähile diliniz ya başarınız ona mümkinçilik berýän bolsa, onu stipendiýa kazanmak şansınız hasam artýar. Şonuň üçin näme Atawatan danışmanlygyna ýüzüp bilersiniz, şu ýerde de mysal üçin özeginde, başga şeýerde okap bilersiniz. Elbetde okasam bolýar, üniversitet bolsa bolýar, gaty kagazy bolsa bolýar diýenler düşünüp bilersiz. Ýöne başardığımızdan wagtymyzy boş geçmediýärek, hani 4 ýyl, 5 ýyl üniversitet aýrýarsa, şonuň üçin hem prestijnirek başardığımızdan diýenler her kimin ýagdaýy deň däl, onu düşünýän başardığımızdan hem gowrak üniversitetlerde bilim alsak, onu näme, ýa katýan atlamady hasam anhad etip bolar. Şonuň üçin hem şundan bir goşmaça aýdaýyn edim.